Dünyada adamzadın eşretli yaşayış durmuşunu hilini arttırmak boyunca asırların dowamyna guruluş buğday, guruluş ulgamy ösüp gelýär. Adamlar her ýyl täze tehnologiýalardan peýdalanyp durmuşynyň has, oňyň has eşretli bolmagyny gazanmak barada işler alyp barylýar. Bu urda dünýäde de ýurdumyzda da senagatyň ösmegi ve bu urda yani guruluşda öz görkezlerini, öz netijelerini görkezýär. Yaşayış deskalarynyň, bilim ojaklarynyň, belki senat budaklarynyň, senat budagynyň değişli deskalaryň hemmesiniň adamyň hyzmatynda bolmagy, adamyň eşretli durmuşyna üçinçiligi bolmagy esas baş maksat bolup durýar. Şol sebäplen sanly gamam senagatyň tehnologiýanyň ösüşi şoňa hemişe hyzmat edip gelýär. Ýurdumyzda ýyl saýyn täze binalar, täze medeni maksatly binalar, bilim ojaklary, hassahanalar, senat zowlaklary gurulup ulanmaga berilýär. Esasen köp gatly jaýlarda adamyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilýär. Aşhanalary, ýaşaýyş otaklary, mehman otaklary, olaryň gaz, tok, suw üçinçiligi, ýagtylandyryş o jaýlara gelýän gidýän ýollaryň mümkinçilikleri, awtologlaryň duralgalary ve beýleki mümkinçilikler bilen üçin edilýär ve köp gatly jaýlarda esasen göz öňüne tutulmaly ve ähmiýet berilmeli möhüm bölükleriň birem şertleriň birem lift ulgamy bolup durýar. Yani yok köp gatly jaýlaryň döräp geleli bäri lift tehnologiýalary dünýäde ösüp gelip otýar. Ýurdumyzda da soň gurulýan täze kaşan jaýlarda da köp gatly binalarda da lift ulgamlarynyň täze tehnologiýalarynyň iň naýbaşy tehnologiýalary gurup ulanmaga berilýär. Indi liftler esasy haýsy pudoklarda ulanýar. Liftler sowda diňjaliş merkezlerinde, mehmanhanalarda, umum maksatly binalarda, hassahanalarda, bilim edaralaryna, ýaşaýyş jaý binalaryna, önümçilik senat binalaryna we şeýlede administrativ edara binalaryna ulanylýar. Liftler birnäçe görnüş aýrylýar. İlkinji topary raýat gatnaw liftleri diýilýär. Raýat gatnawlarda bu esasen ýaşaýjylaryň ýa-da şol binanyň ulanjylarynyň özleri girip öz barjak gatlaryny saýlap bararýalyk ulanýan liftler. Bu liftlerde köplençe adatça gaty giň bolmaýar. Bulardan adam daşamana niýetlenen ve içiniň arasaçylygy, oňoýlugy hemişe üçin edilip durulýar. Sebäbi bärikdiňe adamlar girip çykýar, muňa ýük salynmaýar. Ol ýük maksatly däl ýa-da agyr we ýa-da uly ölçegler uly bolan haritlar salmana niýetlenender, diňe raýatlan salmak üçin. Şol sebäplen dürli seýlere görä muň içiniň bezegine sazlap bolýar. Käbir mehmanhanalar ýa-da käbir deskalarda munyň içine bir aýdym sazly bir mümkinçiligem döredilýär. Malaýym bir saz goýup berilip ýa-da kiçiräjik ekranyna
mahabat afişasa moýla şol ýaşaýjylar şol taýdaky ekrandaky mahabaty görýärler, bildiriş görýärler. Ýa-da ýol görkezleri, haýsy gatda näme mümkinçilik bardyny görýär. Bu ilkinji lift toporlaryna raýat gatnaşyk liftlerine şuňaly mümkinçilikler bar. Ona ikinci toporlar yük liftleri. Yük liftleri adaty bolşýaly. Bular giň bolýar. Bular hökmen bir içki bezegi bir odan bolmaly zat ýok. Ýöne şoň içine salynan haritlaryň arkaýyna yerleşdirilip, arkaýyny içinden çykaryp alyp bolarýarlar. Ýagtylandyrýşy bolýar, berk bolýar, gaýym bolýar we şol wagtyň özünde bu lift kapylary uzak wagt açyk galyp bilýär. Ýagny biz düýme basýança kapy ýapylmanam durup bilýär. Sebäbi yerleşdirmeli ýükümizin muktary köp bolan ýagdaýynda we kapynyň öz awtomatik usulda ýöne açylyp ýapylyp dursa, bu päsgelçilik döredýär. Bu liftleri diňe ýük maksatly ulanmaly ýygydan ulanmaýar. Liftlerin esasy ulanýan ýerleri Sowda diňjaliş merkezleri, edara binalary, önümçilik senaat binalary, ýaşaýyş jaý binalary, bilim edaralary, hassahanalar, umum maksatly binalar, mihmanhanalar. Yani köp gatly islenlik jaýlarda lift tehnologiýalary ulanýar. Käbir görnüşleri, misal raýat gatnaw liftler bar. Ýörüte kiçirek ölçegde 10-15 adam aňyrbaş 30 adama çelli öndürilýär. Köplenç diňe adamlaryň özleri girip çykarýarlarak ýagdaýda edilýär. Käbir desgalarda ýörüte bezegleme edilýär. İçine saz aş goýurlar ýalyk ýörüte enjamy moýulýar. Ýani saz dinläp bilýär, radio dinläp bilýärler. Kiçirek ekrana moýýarlar, mahabat maksatly ýa-da bildiriş maksatly. Onu elbetde agram götürjülük bilen baglanşykly mehanizmlaram raýat gatnaw liftlerinden tapawutly. Bundan başga Sowda diňjaliş merkezlerine, Sowda merkezlerine, ondan käbir mihmanhanalarda daşardaky şekli görürýärli, daşardaky görnüşi görürýärler. Panorama liftler var. Yani bu liftlerin bir tarapy duruşuna aýna bolýar. Yani o ayna arkasındaky owadan şekilleri görüp bolýar. Bu köplenç şol diňjaliş soraklaryna ýa diňjaliş merkezlerindäki desgalarda bu binalarda yerleşdirilýär. Ütgeşik lift toporlaryny birim awtolog liftleri. Endi bilişiniz ýaly awtodrollar käbir öňden bäri öň gurulan şäherlerde yer darlygy sebäpli awtodrollara öwürlüp awtologyny goýarýarlyk mümkinçilik bolmadyk ýerine ýürüt awtolog liftleri gurulýar. Ýagny bu liftler bir awtomobilin sygarýarlyk giňişlikde bolýar. Muňa salandan soň değişik gatyny yerleşdirip lifti boşadyp ýene täze bir ulagy başga bir gata yerleşdirip şoňa mümkinçilik döredýär. Ýani dar ýerde hereket etmek üçin mümkinçilik döredýär awtolog liftleri. Awtolog liftleri esasen belki öňden bäri bolan bir meýdana gurulan awtodrollarda yer darlyk eden ýerlerinde şu liftler ulanyp täze awtodrollarda şu değişli gatyna yerleşdirmäne mümkinçilik döredýär. Yani dar ýerde giň mümkinçilik döredýän awtolog liftler bar. Kiçik ýükler üçin niýetlenen liftler bilen eskalatorlar bar. Eskalatorlar birçiňiz ýaly Sowda diňjaliş merkezlerine ýa-da howa menzillerine köpçüligiň kän barýan we kän gezmeli bolýan desgalaryna ulanýar. Munyň özçe bir aýratyn işleş mehanizmi bar. Bu merdiwan ýaly, ýöne hereket edip duran merdiwan ýaly. Ýürütde diş çagaçlar bar, bir-birine geýdirilen. Şol eskalatorun parçacıkları, eskalatorun düzümleri gaýta-gaýta aýlanyp şol ýere geler ýaly.
Şeýle-de belent geçilmeli ýörüte liftleriň bir görnüşi, olam hassahana liftleri. Bular hassahanada bir gatdan başga bir gata geçirilmeli bolan ýagdaýynda hiç ýyly kynçylyk çekmän, hiç ýyly özüni bir rahat biňjek bolman daşarýalyk mümkinçiligi döredilen hiç ýyly titreşimsiz, hiç ýyly bir rahatlyk bolman geçirýärlik liftler. Bu liftlere ýörüte şo hassah kravatlarynyň sığjak ölçegine ýörüte şertler döredilen bular sensor bilen işleýär. Ýagny liftler diňe hassa bar wagty diýär, hassa ýok bolsa şol lift hereket edenok, ýagny muny ýol çygatmak üçin ulananok. Bilişimiz ýaly awtolog liftler bilen baglanşyk aýdylandy. Giň meýdan avtodrologlaryny ýa olalaryny köpüretmegi sebäpli ýörüte gurnama liftler bar. Ýagny bular bir çark ýaly aýlanyp durýan, her gatyna bir avtolog yerleşdirip ol ýokary galýa, inneki boşa mündürlä galdyrlä şeýdip çark ýaly aýlanýan ýörüte avtolog liftler bar. Bu liftleriň gurnama üçin ýörüte bir bina gurnalan nokta bilen özleri aýratyn bir deska ýaly gurnalýar. Soňky döwürlerde esasen köne şäherlerde yerlerin darlyk edilen yerlerine çalçak, ansat ve amatly ýagdaýda gurnalýan lift görnüşleri şu wagt giňden ulanmana başlandy. Liftleriň elbetde önümçiligini bir giň meýdanyna ätýaş şaýlaryny jemläp olaryň üstünde barlaga geçip olar düzmeli bolýar. Ýagny liftler her binanyň öz ölçegine görä, öz ýagdaýyna görä, öz gatsanyna görä sazlamaly bolýar. Ýani bärde esasen program ýerlemeli ýerler bolýar. Ýani gatsanyna görä düýmeler basılan ýagdaýynda haýsy gata barmaly bolsa, şonu alyp bilerýärler, şonu değişik gata giderýärler, şol ýumuşlary ýerine ýetirýärler. Mikroschemalaryň üstüne ýörüte bilermenler oturup işleýärler inženerler ve her binanyň lifti özüne göre sazlanýar. Ýagny bu lift önümçiligini giderli şol bir önümün öndürilişi ýok. Liftlerde elbette ulanyjylarda da bilmeli ýagdaýlar bolýar. Mysal liftin dron ýerini görýärler, lift ýokarky gatda bolsa, onu men aşak çağırjak bolsam, aşakka düýme basmalydyryň diýen ýagdaý bolýar. Bu beýle däl, haýsy gata gitjek bolsa, şo düýmeni basmaly. Ýagny ýokary gitjek bolsa ýokary, aşak gitjek bolsa aşak. Ýagny liftin ýagdaýyna görä däl, gitjek ýerimize görä sazlamaly. Bulardan başga da ýörüte teknik howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen ýük agram, deganlarını saklayan ýörüte ýükleri bar, ýük plitaları bar. Şeýle-de deňagramly sazlary ýaly ýük sazlaýjylary bar. Ýörüte tigirli mehanizmler bar. Ýani buların hemmesi liftin heme agramy deňagramy götürer ýaly. Ýükün howpsuz ýagdaýda değişli gatyna barar ýaly ýa-da şo raýatlaryň hemem teknik howpsuzlygyny üçin eder ýaly. Soňky çykan liftleriň ählisinde teknik ätýaşlandyryş, teknik howpsuzlyk üçin edilýär. Liftin içinde ýük ýa-da raýat galan ýagdaýynda şonuň howpsuz ýagdaýda hiç ýyl özüne ziyan bermän bilermenler gelip lifti açyp şondan içinden çykarýança hiç zat bolmaz ýalyrak bolmaz ýaly değişli ätýaşlandyryş işleri alyp barylýar. Şo mehanizmaň üstünde de inženerler şol hemişe şonu östürýärler. Soňky çykan liftleriň hemmesi teknik daýdan howpsuz diýip biz aýtyp bilýäris. Elbetde bu wagtda da ýörüte standart edaralary barlardan geçip durýarlar. Muny her ýyl liftler barlardan geçirilip değişli barlar sertifikatlaryny alyp durmaly bolýar. Liftlerde belki üns bermeli zatlaryň arasında diýelim misal avtologlaryň liftlerde yeňil avtomobiller üçin 10-50 avtolog çelli götürüp bilýän lift, ýani aýratyn
çarhyal aýlanan lift, mysal şo niýetlenen. Sekundda 0,3 0,6 metre çelli götürüp bilýän. Şeýle de bir awtobuluň agramy 2150-2500 kilogram aralygyna bolunmagy. Önümçilik kuwaty näil şol liftleri öndürmek bir desgada mysal 4 sanyk 5 sanyk öndürüp bolýar bir aýda. Başga da mysal gözüňe tutup boljak raýat liftlerden baglanyşykly 40-70 metre çelli bolanlar var, 40-100 metre çelli bolanlar var. Bular sekundda 1-2 metr geçip bilýär. Agramlary 400 bilen 1000 aralykda agram götürýänler var. Agramy 225-1275 kilograma çelli bolanlar var. Awa. Ýörte liftler üçin aýdamyzda mysal senagat ogly binalar, işegürlük binalary, howa menzilleri, ýaşaýyş jaýlary üçin bular 45-75 metre çelli, tizligi 0,25 ýa-da 0,15 metr sekundda gidip bilýän o şeýle götürýän agramy 500 bilen 6300 kilograma çelli. Bularyň bir desgada bir fabrikde önümçilik kuwaty o aýda 10 sanakdan aýda 34-35 lifte çelli öndürüp bolýar. Şeýle de awtolog liftler var. Bu liftler yer darlygy edilen yerdäki awtologlar, ýani köp gatly awtolog durologlaryna ulanmagy niýetlenen. Bular adat bolça giň bolýar, sürüp içine salyp bolýarlar, giňlik edilýär we islenlik gatyryna çykaryp şoda ýerleşdirip bolýar. Şeýle de soňky döwürlerde giňden ulanýan durolog liftler var. Ýagny bu liftler bir binaň özüne biriktirilmän, bular aýratyn özleri bir binaýalak çark görnüşli, ýani aýla usully awtodurology ýa-da lift görnüşli ýa-da yer asty lift görnüşli awtolog liftler var. Liftiň düzümini ýani aýdyp geçişimiz ýaly bir näçe düzümler var. Olaryň hersiniň aýratyn tehnologiýalary var. Bulurda dünýäde öňde barjy kompaniýalaryň arasynda mysal Movel var, Belarus döwletiniň, Japoniýanyň Okuma kompaniýasy we Amada kompaniýasy, Germaniýada Spinner bilen Harm diýen kompaniýalar, Şwetsariýada Bystronic bilen Expert kompaniýalary, Finlandiýadan Finpower, Ispaniýadan Ona diýen kompaniýalar şol ýanky liftiň hersi aýratyn bir düzümini taýýarlamak boýunça özleri öz ustatlyklaryny, öz senagat mümkinçiliklerini görkezýärler we netijede bir senagat önümçilik birleşiginde şol komponentlaryň, şol düzümleriň hemmesi üýşülip, düzülüp liftler öndürilýär. Bu tehnologiýalar biziň ýurdumyzda da giňden ulanylýar. Häzirki wagtda paýtagtymyzda, beýleki vilayetlerimizde, şäherlerimizde ulanmaga berilen, giňden ulanmaga berilen ýaşaýyş jaý desgalary, suwda merkezleri, hastahanalar, akylly şäher, ýaşlaryň şäheri, arkada şäherine de gurulan desgalaryň hemmesi soňky döwre wap liftleriň lift tehnologiýalary, liftler ulanylýar, şolarda gurunalýar. Liftlerin belki häzirki wagtda bilermelerin üstünde işleyen, ýani inženerlerin üstünde işleyen görnüşleri, bulam akıllı liftler, ýani ulanjylara iň gowy ýagdaýda hyzmat etmek üçin olaryň ýük taşyjylygy ýa-da raýat gatnawynyň iň täsirli ýagdaýda bolmak üçin emel intellekt tehnologiýalarynyň peýdalanmak şu wagt häzirki wagtda bilermenleriň, hünärmenleriň üstünde işläp oturan uğry bizim ýurdumyzda şol tehnologiýalar, şol lift tehnologiýalary giňden ulanylýar. Bu wagtda da bizim Türkmen telekeçileri giň işler alyp barýar. Bu liftleriň belli bir möçörde bizim ýurdumyzda da öndürmek barada häzirki wagtda taslamalar, tekliplerin üstünde işlenilýär. Hormatly prezidentimiziň Ýaşlar watanynyň dayanjy adly kitabyna Sany dünýä Ýaşlar geljek ösüş diýen bölüm var. Bu bölümde ýaşlaryň sany dünýä sanylygyny çekmek barada gürrüňler edilýär.
Ene şeýle ýaşlaryň biri tehnologiýa bilen gyzyklanan ýaşlarymyzyň biri bilen häzir video sohbetleşip ederiz. Tam Kadir berdi. Tamam. Kadir berdi biz liftler barada gurrun etdik-de. Lift tehnologiýalary barada siz näýil pikirde, näýil garaşda şo barada bir pikirlerinizi paýlaşsaňyz. Bu belki ilk teknolojileri da sarıyoklarda sen teknolojilerden ifadanın imelan üstünden işleyen yani sizin liftin yanına yakınlaşanızda sizin liftte kamera, video kameralar arkalı yüzünüze göre kafayı tutak da yaşayan olsanız el devrilmesizden sizin göz batırda çıkarıyor. Bu bir taraftan toksuzluğu çiğnen koyuyor. Yani sol yere adamın yerine köpteyen yeri imelan teknolojisi bilen video kameralar arkalı adamların yüzündeki kilitler öde atmasaklar her kimin öde yaşayanlıklar çıkarır, ilişkiler otomatik şekilde işleyen. Yine var tavlada hatta toksuzluğuna mümkün ediyor. Ve ne tanısı adam gelen yanlarında liftler işlemen bile eğer bir mansada ya da şunu mengdes değerlere veren gelin balsada ümünden çarpılık yanılarak sistem alsa. Asıl dolu hizmet edýär-de, emel intellekt arkaly şo taýdak ýaşaýjylaryň çağlaryň arkaýyn mektebe gidip gelmegini sazlamak boýunça lift tehnologiýalaryny öz goşandyryny goşýar-da. Indi lift tehnologiýalarynyň ösüşinde ýakynan ýene näil täzelikleri garaşyp bolýar. Ben şimdi emedan näde bu teknologiýada itsenlik spirat olduğunu etabadan teknologiýalaryna adamlaryň köp bolan ýerlerine sultanda hastaxanalarda ýa-da bagdallarda, Müslüman mengdes yerlerde adamların köp bolan yerlerine katlara göre emedan öde taýhalla adamlary liftlere köp garaşmazdan barmak için edýär. Sağ üçün aýdary 6-njy gatda adamlar köp talap bolsa köp liftler 6-njy gatda çıkmak bilen iş bolýar. Şol wagtda beýleki lift gatlaryny aktivler gatlarda lift durman geçdi. Diýmek onu köp talap bolýan gatlara ýakyn gelecekde şoňa garaşyp bolýar dogrudan. Iň köp raýatlaryň barýany gün akdariýalyk mehanizmler işlenýär. Kadir berdi, köp sag bolun. Siz işinizi üstünlikler arzu edýäsiz. Sag bolun. Size de sag bolun. Ne mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly tehnologiýalaryň ösüşi bilen, lift tehnologiýalarynyň durmuşymyza ornaşmagy bilen türkmen ýaşlarym gyzyklanýar. Bu orada değişli injenerler, hünärmenler yetişýär. Dünýädäki ösüşlerde öz manasip orunyny eýelýän ýurdumuzda ýakynna beleniljek halkara bir taraplık bayramy yetip gelýär. Bu bayrama türkmen telekeçilerim uly zähmet ýeňişleri bilen gelýär. Şu ýyl, ýagny Magtumul Pragynyň 300 ýylyny bellenýän ýyly Bähim Paýhasymany Magtumul Pragy ýylyna bizim telekeçilerimiz hem uly zähmet üstünliklerini, zähmet ýeňişlerini gazanny bize şeýle mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan işleri rowaçlygyra bersensin.